Türkmenistanda ýylatyň täze ýyl bayramçylygyny bellemek işi gezek hem häkimetleriň berk gözegçiliginde geçirildi. Mary vilayetinde täze ýyl akşamy arça agaçlardaky çıralar öçürilip adamlaryň köçede bolmagyna garşy çäreler geçirildi. Aşgabatda ýaşaýjylaryň öz howlularynda ot ýakmazlygyna gözegçilik edildi. 31-nji dekabr akşamy saat 19:00'dan soň ähli bedelen arçalaryň çıralaryny öçürüp aýal we gar pamy eşikli adamlardan hemde ähli märekeden öýlerine gitmek talap edildi. Dip çeşmeleriň biri Mardan habar berdi. Adatlyk radiosynyň gerli çeşmeleriniň söýlerine görä bu gözegçilik işlerine kanun goraýjy edaralaryň işgärleri çekilipdir. Olaryň tas ählisi öz resmi dinç güni işe çykmaga mejbur edilipdir. Şeýle-de köçelerdäki gözegçilik çärelerine goşmaça bilim edaralarynyň işgärleri gatnaşdyrylypdyr. Olardan säheriň içinde halkyň köpçülikliň üýsän ýerlerinde nowatçylyk çekmek, halky öýlerine daratmak buýruldy. Bilim işgärleri hem halky öýlerine gowmak çäresine gatnaşdyryldy. Dip marly çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Bayramçylyk gejesi belen Sewda merkeziniň Marimol Sewda merkeziniň we kitapxananyň öňünde bedelen arçalar ýylatyň köp barýan ýerler bolupdyr. Marynyň merkezinde dikilen baş arçanyň golaýyna ýaşaýjylar goý berilmändir. Emma gözegçileriň talabyny ýerine ýetirmekden boyun gaçyryp gedelenjini dowam etdiren ýaşaýjylar hem bolupdyr. Kanun goraýjylar bedelen arçalaryň aşyklanarjy çyralaryny öçürüp adamlary dargatmakçy bolsalarda adamlar hiç yere gitmän şäheriň köçelerini çağalary bilen aýlanırlar. Dip marly ýaşaýjy gurrun berdi. Şol bir wagtda pirotexnik serişdeleriň ulanylmagyny çäklendirmek boýunça işler hem geçirilipdir. Şu ýyl näçe partlaýjy pirotexnik maddalaryny berk gözegçilik etselerem, ýaş oglanlaryň arasynda ýasama partlaýjy jisimlerini partladanlar kän boldy dip ýene bir çeşme ýetkinjekleriň bir näçesini kanun goraýjylaryň saklap polisiýa bölümine äkidenligini gurrun berdi. El telefonlaryny dörüp 200 manat para alyp ellerindäki partlaýjy jisimlerini alyp öýlerine goý berdiler dip çeşme ödürüň şaýat bolan ýagdaýlarynyň biri barady gurrun berdi. Aşgabatda ýaşaýyş çaýlaryň howlularynda ot ýakmazlyga gözegçilik edilipdir. Aşgabatly çeşme şeýle gurrun berdi. Ýaşaýyş çaýlaryň howlularynda ýaşaýjylaryň mangal ýakyp çiýslik pisirmeklerini polisiýa işgärleri qadagan edýärler. Paýtagtyň etrapçylarynda ýaşaýyş çaýlaryň howlularynda ýaşaýjylaryň ýörite gurulan ojaklarda nahar bişirmege giň ýaýran ýagdaý. Şeýle-de bolsa täze ýyl gejesi ot ýakmak qadagan edilipdir. Çaýlaryň howlularynda aýlanyp nowatçylyk çekip ýören polisiýa işgärleri kimdir biriniň mangalda ot ýakyp duranyny görse, ylgasyp gelýärler we odu suw sepip öçürmegi talap edýärler. Dip Aşgabatly gurrun berdi. Paýtagtyň polisiýa işgärleri bu çäreleri ýanygyň howpsuzlygyny we adamlaryň üýüşmeleň etmekden saklanmagyny berja etmek maksady bilen düşündiripdir. Habarçymyzyň söýlerine görä paýtagtyň köçelerine gözegçilik edýän kanun goraýjy işgärlerine kömekçi hökmünde polisiýa akademiýasynyň studentlary raýat eşikli nowatçylyga çekilipdir. Şeýle-de şu ýyl paýtagtda bayramçylygyň öň ýany güýçli ýelturdy we käbir täze ýyl bedeglerine zeper ýetirdi. 30-njy dekabrda Aşgabatda howa şemaly boldy. Güýçli ýel käbir täze ýyl arçasyny ýykdy. Uly bag agaçlaryň bir näçesini gopardy. Şeýle-de stadionyň ýokarky çadyr örtügini ýyrtdy diýip paýtagtdaky habarçymyz aýtdy. Türkmenistanda täze ýyl bayramy bilen bagly çäklendirmeler häkimetleriň resmi çykyşlarynda we döwlet mediasynda agdalmady. Güýçli ýel bilen bagly tebii ýagdaý barada hem habar berilmedi. Şol şäherlerde täze ýyl arçalary dikilip bayramçylyga taýýarlyk görülen hem bolsa ýyl içinde täze ýyly bellemezlige ündew işleri geçirildi. Hususan da din wekilleri wagt çärelerini alyp bardylar. Ýylaty täze ýyl bayramyny bellemezlige çağırışlar soňky bir näçe ýyl bäri gaýtalanýar. Şeýle-de bolsa täze ýyl Türkmenistanlylaryň arasynda iň köp bellenýän bayramçylyklaryň biri hasaplanýar.